Hormatly kowumlar assalamu aleýkum we rahmetullah mana görüşüňiz ýanak bu gün agşam medrese-i Faýzamda muhassilin, mutallimin, tulaba ikram, ulamalar tamam kowumlaryň içinde bir agzaçmaýa iştirak etdik. Iştirak etjek bolup otyrys ki bul bul agzaçma ba mynasybeti hatmy Kur'an azimişan ki bul medresede onlarça ogl guruh Her grupda ýüzlerçe, şaýat 60, 10, 40 nefer bular iştirak eden bolsa, böyle karylaryň okuýan Kur'anyny bu gün umumy millet bilen tamam musulmanlara bagşlajak. Omunda millet üçin dua boljak. Bismillahirrahmanirrahim. Şükür elhamdülillah bu gün 21. Ramazan, bu akşam bolsa 21. Ramazan bolýar. Bizler inşallah medresede bir 45 nefer kar saýyplar. Alty jaýda Kuran Azimüşşany Tarawih şerifde hatm etdiler. Bir gije hat, ahir hatymyz şonuň şükranasy üçin bir ketde iftaryndan tertip berdik inşallah. Takriben 1000 nefer amadalyk aldyk. We şonuň jaý namazlaryny, düşeklerini ýazyp oglanlar, molebeçeler, talyplar, şägirtler şükür şonuň amadalygynda. Rahman Rahim. Hormatly Ýary TV-ni görýän garyndaşlar, mana görýärsiňiz şu bile agzaçara daşy bişip otyr. Mezesi Darul Ulumy Faýzy Am kifaýat ýurduň nemesinde jaýynda. Mana bu gije hatym ahyr gijelerem. Hem 1000 nefer orus çagyrylan şoňa agzaçar bermeli. Huda kabul etsin tutan rozalaryny, namazlaryny, hatymlaryny, taat-ybatlaryny dergahynda hemmämiziňkini kabul etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Eziz Yari TV görýän dostlara. Tutýan rozalaryňyz Hudaýyň dergahynda kabul makbul bolsun. Men Sahymyrat Firuz bolýan. Mana görüşüňiz ýaly bu gün şol be münasebeti hatmy Kur'an Azimüşşan Leýleý Faýzan tarapdan ýagny Molla Gafur agamyz şol münasebet bilen bir gije mana iftar bermeliler. Mana görüşüňiz ýaly bu ýerde gazanlar gaýnap dur. Hemme eziz dostlardan şol takazamyz şul bir gije iftara gelseler.